getirdim Erdan. Alizan yönetesen adından hurmatlylarına bizim enseme aydımdan sözlerinin bir after olan öz döwrüne maktumulygy hasaplanan Kerim Kurban Nefes'in azayip sözüne bir azayip aydım halk köpçülüğüne Merdanzan täzirlikde getirdi. Şonu mene şu ilkinci gedem şu ojokda sowgat hökümüne öz adından başgalarının adından şu ojokda sowgat hökümüne getiripdir. Şondan därin ondan bir ýene de bir gow aydymy ýerine ýetirir. Meňden de talan gabarandy Merdan Haşerliýew dowam edýär. Sağ ol, Ýeniş Halipa sağ ol. Gelin mehwan adamlar Süleyman Janyň bagyt toýuny Kerim Kurban Nefes Halipa şahymyň özüme diýen goşgyny aýdym etdik. Şonuň bilen dowam edelim. Laýdymy ýagny meniň öňdeki ustadlar, aýdymçylar ýerine ýetirdiňe nämeden tejen hakda bir gowy oğudan sözleri taşlapdyrlar. Şonu öz ýolunda salyp dowam edelim. Dinle we lezzet alın. Yer mukamca.